Moldovada 40 000 çemes adam paytaxt Kişinyov'un köşelerine çıkıp 3 banktan milyard doların getirim bolmağına protest bildirdiler. Moldova'nın umumi çerki önümçülüğünün 5'ten 1 bölüğünü emele getirýän pul geçen ýylyň noýabr aýynda bolan saýlawlaryň gysga wagtyňy tirasynda ýetirim bolupdy. 3-nji maýda geçirilen protestlerde zorluklar barada habar berilmedi. Protestçiler baş prokuroryň we birnäçe siýasatçynyň wezipelerinden çekilmegini talap etdiler. Kırgızstanda 6 000 çemes student Bişkekde 2-nji jahan uruşunda natsistik Germaniýanyň üstünde gazanylan ýeňişiň 70-nji ýyl dönümini bellemek boýunça dewara gatnaşdy. Bu waka Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambaýew gatnaşdy. Ol adatça 9-njy maýda Bişkekde bellenýän harby parada gatnaşman Moskwada boljak ýubiley paradyna barar. Kabulda öz janynyň geçen hüjümçi baş prokuraturanın işgärlerini alyp barýan awtobusa hüjüm edip, adyndan bir adamy öldürdi we 15 adamy yaralady. Hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Peşawarda Pakistanyň federal administrativ tire taýpalar regionlaryndan ýüzlerçe mugallim aýlyklaryny galdyrmak talaby bilen çykyş etdiler. Mugallimler eger öz talaplaryna jogap berilmese iş taşlaýyşy yglan etjekdiklerini aýtdylar. İş taşlaýyş regionda bilime ýene bir zarba bolup biler. Bu ýerde köp mektepler Taliban tarapyndan ýumruldy. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede Aga Khan öse şulgamy studentlere we ýaş biznesmenlere sosial media urundaky täze tehnologiýalara degişli pikirler üçin syla gowşurdy. Ýarışlarda ýeňiş gazananlar öz ideýalaryny durmuşa geçirmek üçin 1200 Amerikan dollaryna çenli möçberdi pula eýe boldular. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.